10 awgustda Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň Ýewropa sebiti boýunça direktori Hans Kluge, Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Reşit Meredow hemde Saglyk goraýyş we derman senaty ministri Nurmuhammed Amannepesow bilen video duşuşuk geçirdi. Bu barada Kluge özüniň Facebook sahypasyna habar berdi. Duşuşugyň dowamyny taraplar täze koronawirusa garşy görüşmegiň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Kluge COVID-19 garşy hiçbir ýurdun goragly däldigi wabatyny türkmen resmiýetleri bilen ılalaşanyklaryny aýtdy. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň missiýasy üçin nowatdaky ädim koronawirus keseline guman edilýän Türkmenistanyň näsaglaryň testlerinden nusga almak we olar Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň daşary ýurtlardaky laboratoriýalaryny barlamak diýip Kluge ýazdy. Türkmenistanyň Saglyk ministrligi şu wagtda çenli ýurtda hiç ýyly COVID-19 wakasy barada habar bermedi. Dünýäde resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 näsaglarynyň sany 11 awgustda çenli 20.200.000 adamdan geçti. Mundan ozal Ýewropaly Saglyk resmiýeti Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus bilen bilelikde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen 7 awgustda geçiren video duşuşugyny Türkmenistanyň COVID-19 barlygy negativ netije görkezýän pneumoniýa wakalarynyň artmagyny özleriniň çynlygy alada bildirenliklerini aýtdy. Şeýle ol Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň toporuny ýurt içinden COVID-19 test nusgalarını garaşsyz almagy we olary ýurdun daşyny barlamagy ýol berilmeligini Türkmen prezidentiniň bolsa munyň bilen ılalaşanyny aýtdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýty 10 awgustda geçirilen online duşuşuk barada beren habaryny Türkmenistanyň Bütün Dünya Sağlyk Guramasy bilen işçiň hyzmatdaşlygy dowam etjegini tasdiklanyny aýdýar. Ýöne duşuşugyň mazmuny barada jekmejek maglumat paýlaşmaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň resmi taýdan ikrar edilmedik koronawirus ýokunçlugyna garşy çäreler dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurtda maska giýmek boýunça girilen talaba garamazdan onun köp ýerde berjay edilmeýänligini habar berýär. Awtobuslarda agyz burun örtüklerini giýmek barada duýduruş atdylar. Ýöne hiç kim muny berjay etmeýär. Sürüjiler üçin barbyr diýip habar çaýtdy. Awtobusda düşürilen bir suratda maska baradaky duýduruş hemde onu berjay etmeýän ýolagçylary görmek bolýar. Mara welaýatyna habarçymyz Murga we etrawyna koronavirus alamatlary bilen hastalanyp öýde bejergi alýan näsaglary jerime salynýanlygyny habar berýär. Bir aýalyň gelini ýarawsyzlany we ol öýde bejergi alypdyr. Geliniň ýagdaýy yaramazlaşandan soň onuň gaýnynesi tiz kömege jaň edýär. Olar ýokunç keselleri hastahanasyna ekdilýärler. Geliniň koronavirus barlygy oňyň gaýnynesiniki negativ netije görkezýär. Olary karantina ýerleşdirdiler. Hemde öýde bejergi alanlyklar sebäpli olara 4.000 manat meşberine jerime saldylar. Egerde karantin guturandan soň jerimeni tölemeseler olary karantinden öýlerine goý bermediler diýip habar çaýtdy. Ol 1995-nji ýylda doglan Murgaply ýene bir göwreli geliniň koronavirus barlygynyň oňyň netije görkezenligini, onuň Murga we etrawynyň ýokunç keselleri hastahanasyna bejergi alýanlygyny we saglyk ýagdaýynyň hadalydygyny habar berdi. Türkmengala etrawyna ähli maýyplara Russiýada öndürilen wirusa garşy derman paýladylar diýip habar çaýtdy. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmengala etrawyna 1 ýaşly çagalara wirusa garşy damja berilýär. 15 awgustdan soň Türkmengalada wirusa garşy köpçülikleýin sanjym ediljekdigi aýdylýar diýip habarçy habar berdi. Bu ulanylýan dermanlaryň COVID-19 garşy täsirlidigini ýa-da däldigini görkezýän ylmy subutnamalar eli ýeterli däl. Ýöne koronavirus keseli dünýäde ýüze çykaly bäri Türkmenistanyny oňa garşy ýüzärlik tütetmek, adamlaryň burnuny köpçülikleýin aksalyn ýagyny çalmak, rimantadin adly dermany kabul etmek ýaly ylmy taýdan suud edilmedik ençeme çäre görüldi.